Salam mehman dogonlar, ýedi-diýleşler, gadyrdan tomoşaçylar. Hak bilelesiniň Türkmenim kanalyna tomoşa edýäňiz. Bugün köp sanly illeşlerimizden gelip boğuşan haýyşlary nazarda tutup, biz esasanam İstanbul'daki we Türkiýedäki illeşlerimize migrant dogonlarymyza bir bildiriş hem duýduruş etmek istedik. Bilinçli bir näçe gün soň Türkiýe Respublikalyň ýol başçylary İstanbulda duş geçirýärler. Şoňa Aşgabatdaky diktatorlyk rejiminiň oýnatgy başlygyny Haramda Berdimuhammedow gatnaşýar. Şol Haramda Berdimuhammedow İstanbul'a gelenne şonu bahane edip ýene bir bizim watandaşlarymyza garşy duzok, provokasiya, öjükdirme planlanýar, şoňa taýýarlyk görülýär. Bärdäki maksat hakykatdan ham Haramda Berdimuhammedowa garşy bir protest geçirmek ýa-da hakykatdan ham diktatorlara garşy görüşmekde. Bärdäki maksat hap pozisiýaň aktivist sumokloň YouTube kanallarynaky gözgoýuny ýagdaýdaky reytinglerini täzeden galdyrmak. Täzeden reyting, täzeden şöhrat barallyk. YouTube'dan gazanýan bäş saýlaryny barazyp, ýene iň bolmanda öňkü ýagdaýyna getirmek aladasy bar. Şoň üçin mehriban dogonlar, ýedi-diýleşler, İstanbuldakylar, Türkiýedäkiler ýa-şo taýyp baryp şeýle çağırışlara gatnaşyp bolýan watandaşlar ýadyňyzda bolsun. Bu ediljek bolýan protest ya adyna näme diýseňiz diýin, muň hakyky manysy aslynda bu provokasiýa. Bu ýene-de hemişe boluşýarly ýöneköy biýüne watandaşlary oda atmak, duzuga düşürmek. Ýene bir näçe sany Türkmenistanyň biýüne watandaşy, migranty Türk polisiýasyna tutturup, şoň üstünden reyting kazanmak. Şoň üstünden özüňi reklam etmek. Muň aslynda diktatorlyk bilen, diktatorlara garşy görüş bilen hiç hili arawalanşy ýok. Indi bärde näme ediljek bolýar? Bärde daşary urtdaky esasy provokatorlaryň, öjükdirjileriň gollaw bermegi, meçew bermegi bilen iki sany İstanbulda bir watandaş şu provokasiýada esasy rol oýnamagy öz üstüne aldy, öz boýnuna aldy. Olardan biri S.H. adly erkek adam, beýlekisem E.S. adly aýal adam. Bular şol Haramda Berdimuhammedowa garşy İstanbulda geçirilýär, gurnalýar diýilen pikede ýa-da protestde umumyň şol provokasiýa goşuljak watandaşlaryň arkasyna bukulup ýumurtga dynmak. Bular maksady. Bulara ýumurtga dynmak pikirini berýärem. Daşary urtlarda oturan Türkmenistanyň owalky watandaşlary esasy provokatorlar nämemişin ýumurtga dynmakyn dünýä köpçüliginiň mediýaň ünsüni gatywy özüňe çekýärmişin. Şo ýumurtga dynan adamyň syýasy status gaçywatalga almagyna da şo gaty uly kömek edýärmişin. Weş momendeş gepler, gürrüňler, meçewler. Şoň üçin mehriban dogonlar, hakykatdan ham diktatorlara garşy görüşjek bolsaňyz, onda da täsirli görüşjek bolsaňyz, näme ediň? Bilýäňizmi? Hakykatlary ýaýradyň. Hakykatlary gollan. Sizem hakykatlary aýdyň. Öz başyňyzdan geçiren ýa-da şaýat bolan hakykatlaryňyzy bütün dünýä jar edin. Inhaşy hakyky görüş. Ondan naşary. Haramda Berdimuhammedow İstanbul'a gelende size Türk polisiýasy protest etdirer öýdýäňizmi? Şu adeçenni ola Türkmenistanyň haýsam bolsa bir wekilhanasy bolsun. İstanbul'un haýsam bolsa bir ýerine, Türkiýanyň haýsam bolsa bir ýerine protest ediljek bolaýanda da Türkiýanyň hökümeti
şoňa garşy çäre gördürdi. Inni gel Haramda Berdimuhammedow şolar ýalaky syýasy taýdan hem biznes taýdan ören uly onlarça yüzlerce milyar dollarlyk proýektleň reklamasy boljak. Bir ýygyna gatnaşjak makaly ýumurtga alyndylarmy? Şoňa garşy bir söz aýtdyrarmy? Diýmek, bu gönümel provokasiýa. Şoň üçin şeýle duzoklardan, şeýle öýjükdirmelerden uzak duruň. Eger başyňyza bir ýagdaý gelse, soň kömek sorap, kömek alyp bilmeseňiz aýplaşma. Inni şeýle provokasiýa, öýjükdirmäge gatnaşan wagtyňyz diňe özüňizi ziýan edýärmi? Ýok. Bu provokasiýalary edýän watandaşlar daşary urtlarda oturlar. İlki bilen şol watandaşlar gelip şol provokasiýa edýän provokasiýasynyň iň öňündäki hatarda dursunlar. Murat Gurbanow Türkiýe'ye salynman gyzyna iýberildi. Indi şolar ýalaky bir ýagdaý bolandan soň siz Haramda Berdimuhammedowa garşy açaşan şolar ýalaky zat ettirerler öýdýäňizmi? Ettirmediler. Ýöne şunu etjek bolmak näme diýmek? Provokasiýa diýmek. Watandaşy öz YouTube kanalynyň reklamasy, reytingi üçin, öz bähbidi üçin watandaşy dudaga düşürmek, oda atmak diýmek. Sebäbi bilen reytingi düşdi. Düşüp barýa, gidip barýa we minnet edip nalap söýgüni oturlar kanallarda. Inni mehribanda onlar. Şeýle provokasiýalaryň ziýany iň köp kime dege bilýärmi? Tutuş Türkiýede işläp gören vizesiz, bikanun ýagdaýdaky dokumentsiz Türkmenistanly biýgüne watandaşlaryň ýagdaýyny hazam bulaşdyrýar. Ýörüýte Türkmenistanyň watandaşlaryň Türkiýede buýunjalyk edilmegi. Şolaň planly bir ýagdaýda Türkiýeden Türkmenistana ýygyna uğradylmagy, deport edilmegi. Şolaň ýygyderli ýagdaýda gözegçilik aslynda tutulmagy üçin edilýän bir provokasiýa. Şoňa sebäp boljak, şoňa uly goşant goşjak, şoňa tutaryk boljak. Inha şeýle bir provokasiýa taýýarlanylýar, taýýarlyk görülýär. Şoň üçin mehribanda onlar hemişe aklyňyzy, aňyňyzy, düşünjäňizi ulanyň. Emosiýalary bir tarapa goýun. Häzir bolun, ägä bolun. Günäliň oduna biýüne ýanar bolmasyn. Mehribanda onlar. Şoň üçin eger hakykatdanam haramdagy garşy täsirli bir protest, näýlelik bildirmek isleýän bolsaňyz, on gaty köp ýollary bar. Protestdan ýumurtga alynmakdanam has täsirli ýollary bar. Olar ýaly bolsa, aýdyňda diýersiňiz. Dogry dämi? Käbirleri, oppozisiýa tarapdarlary, hüjümçüleri, şerraýlar. Näme? Olar ýalaky göreşýän bolsaň, hemme zady bilýän bolsaň, men öňe çykýan bolsaň, bunu özüň biraz oýlan pikir et. Edilen işlerden nusga al, görüller, kelläňi işlet. Taýýaraşyň eýesi bolma. Özüňem kelläňi işlet. Inha size jogap. Inni sorayanlar var. Bu provokasiyalardan Türk polisiýasynyň onno da diktatorlygyň yaranlarynyň, işgärleriniň habary ýokmu diýip. Elbetde habary bar. Esasanam diktatorlyga iki taraply we köp taraply işleýän şu provokatorlaryň, öýjükdirjüleň öz içindäki dönükler, satançylar sebäpli olaňam hemme zatdan gaty gowy habary bar. Ýöne Türk polisiýasy näme diýýär? Türk polisiýasy ýygyderli ýagdaýda biziň käbir İstanbullaky watandaşlarymyzy çağıryp, şolara dürli sesleri dinledip, şolaň kimdigini anyklap, şolaň näme diýänini, näme dip biljekdigini anyklajak bolup, ýygyderli ýagdaýda şolara ýalaky soraw edilçikler geçirilýär. Şeýle
soraga çekilen vatandaşlarım onlarçası bizim bilen habarlaştı we bizden haýyş etdi. Gaýrat edip hökman şeýle bildiriş edin, duýduruş edin, vatandaşlarymyz nähak kere özünü oda attırmasın, duzağa düşürmesin diýip. Inha şoň üçin biz şeýle haýyşy göz öňünde tutup, şolan haýyşyny halkyň islegini yerine ýetirelip, şu duýduruşy, bildirişi dikkatiňize ýetirýär. Şoň üçin mehriban doganlar, Haramda Berdimuhammedow İstanbul'a gelenne şoňa garşy çäre geçirýär, gurnaýar, gelin gatnaşyň diýilýän provokasiýa, öýjükdirme. Eger gidip goşulsaňyz, gatnaşsaňyz, başyňyza da bir ýagdaý gelse, aýplaşmaň, bizden kömege garaşmaň. Ondan daşaryn siziň bu goşuljak, gatnaşjak, gollaw berjek provokasiýaňyz, öýjükdirmäňiz tutuş Türkiýedäki Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň we Türkmenistanyň watandaşlaryň gyýyska wagtda öz watanyna, ýurduna iýerilmegi proýektini, işlerini çaltlandyrar. Şoň çaltlanmagyna we üstünlükli durmuşa geçirilmegine sebäp bolar. Şoň üçin şeýle günen aslynda aşagynda galmajak bolsaňyz, eliňizi wyjdanyňyzyň üstüne goýun we diňe ilgün mähbetli işler gollap, ilgün mähbetli işlere gatnaşyň. Ondan näme mehriban doganlar, edidilleşler, gadyrdan tomaşaçylar, Hak Bileleşiginiň Türkmenim kanalynyň ýeneki efirlerine, gepleşiklerine duşuşýançak Allah ýaryňyz bolsun. Hoş, sag bolun.